Gepleyer Adatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde habarlar günnälik bilen men ýogşan Nurban. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň 21-nji noýabrda geçirilen göçme mejlisinde ýurdun howpsuzlyk ministrliginiň esasy wezipelerini ýene bir gezek ýatlatdy. Ýagny bu edaranyň özgörtmeleriniň durmuşa geçirilmegine yaramaz täsir ýetirýän ýagdaýlar aradan aýyrmalygyny ýytdy. Döwlet eýçiliginiň TDH habar gullugynyň maglumatyna görä prezident Berdimuhammedow Milli Howpsuzlyk ministri Döwrangeli Bayramowyň olurky berilen tawşyryklary ýerine ýetirişi barada kasabatyny dinläp, döwlet kuwwatynyň we howpsuzlygynyň esaslary olar berkidýän möhüm reformalary goramak barada durup geçdi. Döwlet başçysynyň sözlerine görä howpsuzlyk ministrligi reformalaryň maksada laýyk durmuşa geçirilmegine yaramaz täsir etjek ýagdaýlary öz wagtynda ýüze çykarmaly. Şol wagtda resmi habarda reformalaryň durmuşa geçirilmegine ziýan ýetirip biljek näkili ýagdaý barada gurrun edýänligi anyklaşdyrylmaýar. Ikinji tarapdan bu tawşyryk noýabr aýynda ýurtda galan az sanly aktivistleriň ikisini Adatlyk radiosynyň habarçysy Soltan Açylowa näweller kökler tarapyndan haýwan hukuklaryny goraýjy Galina Kucherenka häkimet wekilleri tarapyndan haýbat atylan wagtynyň ýa-ýanyna gabat geldi. Berdimuhammedow fevral aýynda gaýtadan hökümet düzenine Howpsuzlyk ministrliginiň konstitusiýon guruluşy goramak bilen bir hatarda milli ykdysadyýet tögekkelliklerden goramak üçin dowam edýän global ykdysady krizisiň ýurda ýetirmek mümkin negativ täsirini analizlemeginiň hem zerurdygyny aýdypdy. Ekspertleriň pikirine görä Türkmenistan garaşsyzlyk ýyllaryndaky iň agyr ykdysady krizisini başdan geçirýär we hökümet neft gaz narhlarynyň global ardanlamagy, ykdysady reformalaryň giýjikdirilmegi hem-de döwlet terişdeleriniň uzak ýyllar ýerliksiz harçlanmagy netijesinde çoňlaşan problemalary ýöneki ilatyň hasabyny çözmäge çalışýar. Şol wagtda Adatlygyň hökümete ýakyn çeşmesiniň berýän maglumatyna görä, häzir kalanyp barlayan ýolagçy we transport barlyklary diňe administrativ çäklerde däl, eýsem esasy ýollarda, ul çatyryklarda, ilatly nokatlara girilýän ýerleriň hem bir toparyna geçirilýär. Aşgabatyň töweregine wagtlaýyn barlyk nokatlary, şeýle-de göçme gödekçilik toparlary hereket edýär. Olar bir ýerden başga ýerlere geçirip durýarlar. Şeýle-de Çeşme Gurtly kölüniň töwereginiň, halkara uçur mendiliniň ýakynlarynyň, şähere girilýän ýerleriň we Garawun kanalynyň geçilýän köprüleriň ählisiniň ören bir kontrollyk astyna saklanýanyny habar berdi. Mundan başga owadan nepe türmesiniň daşynda goragyň düýpli güýçlendirilýäni gaýdylýar. Anamdar Çeşme'nin maglumatyna görä, goragyň güýçlendirilmegi türmäniň içinden gurulmagy mümkin hüjüm aladalary bilen baglanşykly. Ol ýerde islamçy tutsawlaryň ul topar saklanýar we bu ýagdaý häkimetleriň aladasyny gaýtaklaýyn tasdikleýär diýip Adatlygyň Çeşmesi aýtdy. Başga bir tarapdan döwlet diýwanyna ikinji bir Çeşme'niň Adatlygyň habarçysyna aýtmagyna görä, häkimetler soňky döwürde görülen we halk köpçüligine yaramaýan ykdysat çäreleri arly sosial nägilerlikleriň mögzäp galmagyndan barha köp alada galýarlar we olaryň öňüni almaga çalışýarlar.